Mehriban dostlar, videolarımız devam ediyor. Bugünkü videomuzda da Batır Bakşı, Dutar Bakşı, Batır Ödeyev ağamıza xahiş ettik. Dutar'da bir neçe ovadan halk yayınlarını YouTube'daki ağdalarımın xahişi onca yeni etirip vermenizi deyip xahiş ettik ve Batır ağa sağ olsun, sözümüz yıkmadı ve ovadan halk yayınlarını yerine etirip verdi. Mehriban dostlar, dinleyen levet alın, videolarımız devam ediyor. Assalamu alaikum aydın sadık mustaqlary. Haşugun dostum Ahmet Meredov'un haýyş boýunça ve onun YouTube kanalynyň dinleýijileriniň haýyş boýunça 3-5 aýdym aýdyp bermekçi. Meniň adym Batır Ödeyev. Dutar Bakşı adında YouTube kanalym bar. Halasaňyz aýdymlarymy dowamly dinlerin diýseňiz, men şol kanalymda hem aýdymlarym goýan. Aza bolmak, subscribe bolmak arkaly goldap bilersiňiz. Özleriňiziň zakatlaryňyz, bellikleriniz bolsa, hökmen aşagda kommentariýada goýup bilersiňiz. Ondan hem bir sany aýdym aýdaly, yüreklerimiz joşlaly. Ahmetcan, seniň näme alyp barýan işleriňiz üstünlük bilen, hani bitdik onda. Sen moy bolsoň kimler ya gelmez yanıma, gelmez yanıma. Beni atlı demir ya onur oğlu. Köp kanımlar susamıştır kanıma, dostum kanıma. Beni atlı demir ya onur oğlu. Geleyik hep beni ateşten gele dördün saklarlar o çevirdim sayasında oklarlar. Geleyik garip ölse 3 aydan soň yoklarlar o. Dedi vatly demir ya don gör oğlu. Geleyik Yunus bir oğlum yok, gele bile gitmege, bile gitmege o. Kızım yoktur senin veya yasın tutma o. Kararım yok sensiz veya yalnız yatman Allah. Beni atlı demir veya don gör oğlu. Geleyik kararım yok sensiz gele yalnız yatman alo. Dedi vatlı demir ya don gör oğlu. Geleyik ay
Köp sağ olun. Buradan mağul. Öyle. Indi nesip bolsa senin için sen Harry Şahirimizin sözlerine bir ýaşy gözelin aýtsam waspyny bilseň onuň akyl huşy ýaşdyr diýen bir aýdym bar. Şonu aýdyp bereyim. Anlattım. Aho bir ýaş gözelin aýtsam waspyny jan waspyny bilseň onuň akyl huşy ýaşdyr Ser salvan görüň edeni şunu wahy şunu geley şunu wahy şunu Serin jamly edeni şi ýaşdyr Aho sallanan darwan bolar ýollary terhine yaraşar näbi gollary Helle uzadwa sormazdyr ballar wahy ballar geley ballar Göherden düzülendi şi ýaşdyr çalmasına minzar yaňagy Kaşları kemandır badam gavagay Şahdini tandır qırmız dodo wahy dodo wahy dodo wahy dodo Göherden düzülendi şi ýaşdyr Adın har istemen altyny deri gözeldir dünýäniň zynatly ýeri bir gözüňe bir ýüdiňe bolsa ýaşy dilber geley dilber wahy dilber geley dilber bilseň onuň ýaşan ýaşy ýaşdyr Hey Allah
bolsa ýaşy dilber geley, dilber wahy, dilber geley, dilber. Bilsem onunla yaşan yaşayasıdır. Indi şutayda oğlanlar diye el kıssasam bolaysa el kıssasından birini aytıp bereli bir kıyskara el kıssa havar kimden al havar görüwlakkamyzdan al görüwlakkamyzdan has şügedip ýanyna Mirem hemde Gammar dip iksan şagirdi bardy şolar ýanyna alaq etdandan Harmandalyň ýanyna Yamaşganan geldi. Onha Harmandaly gydyň çarbagynyň bäri tarapyna baryp bir saýa geçäk etdandan şu görüwlakkamyz Gammarjan ýanyna çağırıp "Hay Gammarjan, hany bir sen bir şu öz bagtyňy synak görüp, onha Harmandaly gydyň çarbagy, bagy bakçasy barda hany bir öz bagtyňy synak gör" diýdi, uğratdy. Ondan soň Miremjan bilen görüwlakkamyz ha çaýyn sizi otyrlar, garaşyp gowy hawara. Bir sagat geçse de gelen ýok, 2 sagat geçse de gelen ýok. Ahir aradan bir 3 sagat geçdi. Eger Gammarjanyň hiç bir hawar üýüni ýok. Ondan soň görüwlakkamyz aýtdy: "Hey Miremjan, Gammara lekin tutaýdylar etýän. Han bir senem gitdäni bir bagtyň synak görüp, bagtyň şowuna bolsa ýolugra badan bakçadan bir oňa ýerimşem getirdi. Ýola uğratdy. Miremjanym Gammara gidenden soň şu utana çekine ýanky Harmandaly gydyň çarbagynyň bäri tarapyndan baryp girdi. Ay şu zäherli bolaýmasyn ay şul meweleri dip şul Gammarjan helak edendir dip oňa bir hilek seretýär, muňa bir hil seretýär şeýdip oňa gyzygyp, muňa gyzygyp der. Şol barşyna ýanky Miremjan bagyň içine epesli aralaşdy. Ay seretdi. Harmandaly gydyň 360 tane kenize bar ekeni. Bular ýani Gammarjan tutup baglap bendedip hawa gaýdyşlary bagda ýene aýlanyp ýöler, seretseler ýene bir nowjuwan bir şeýle diýsem bir odan ýaş ýigit aýlanyp ýör. 360 gyz her haýsy bir tarapdan näme ýazaýy ýokazyk giyimli eteklerini sermep ýankylar bir Gammarjanyň üstüne çoluş etdiler. Miremjanyň üstüne çoluş etdiler. Miremjan her hil gaçmaga senançly bolar ýaldal ýanky 360 gyz her haýsy bir ýerden ýanky Miremjanyň her haýsy bir ýerinden tutak etdanyn hem hany öter edip ýankyny Harmandaly gydyň gaşyna alyp bardylar. Ondan soň Harmandaly Miremjany garşysynda görenden habar gatdy. "Ey kenizeklerim, aýdyp oturuň. Bu ýigit kimiň kimsesi bolar, kim bolar?" diýdi. Şol barmana kenizekleň arasyndan birisi çykdy da diýdi: "Ey bebim, inha seniň bagyňda ýanky tutanmaz az ýaly ýene bir saýlanyp ber." "Ha. Ay bu aşykmyň sen, şahirmiň sen, bagşymyň sen. Hany habaryň ber hany" diýdi Harmandaly gyz.
aşyk Mirem aýtdy. Men diýdi aşykdyryn dedi. Ha. Eger olar ýaly bolsa, onda han bir aşyklygyny saz bilen bize bir beýan etseň, ýaňam bir oglan geldi. Bize aýdym sazlar ediller berdi. Han senem bir bize bir nama gaýyrsaň dedi. Mirem ajak bolar diýip, hani baş kelime söz aýdar boldy, görbek näme diýer boldyk. Aho hilidip geldik bu bağa, bağında güller dolanır. Hep ay bilbilem konmuşum dala, şeyda bilbiller dolanır. Şeyda bilbiller aylanır. Perim gidel otoga başındadır tillacığa, başındadır tillacığa. Feyle deyip geziley bağır, yürmeni yollar dolanır. Yürmeni yollar dolanır. Aşık olun sana karar, sana karar, sana karar, sana karar. Her bir sözün cana yarar, her bir sözün cana yarar. Finamda çapraz yara var, çapraza ballar dolanır. Aho çapraza ballar dolanır. Aho mirim aydır çeşmim karar. Mirim aydır çeşmim karar, vervap giymek sana yarar. Çın aşıklar seni sorar, sormağa diller dolanır. Aho sormağa diller dolanır. Allah'ı çın aşıklar seni sorar, sormağa diller dolanır. Allah'ı sormağa diller dolanır. Ondan ama şutayda özüm oyanca sazım var.
geçen yıl şu Novruz töreklerin Novruz salam deyip bir täze saz öğretdik. Şonu çalıp bereyim. Dinlediğiniz için çok çok sağ olun. Thank you very much. See you next time.